Pygambarymyz nehy edipdir musulmanlary, Eý musulmanlar, iki heýwan uruşdyrmaly däl diýipdir islamda. It uruşdyrmak we beýleki zatlar uruşdyrmak islamda dogry zat däl, günähkär şol adamlar. Mal uruşdyrmak dogry zat däldir. Janly zady uruşdyrmak Resulullah aleýhissalatu wesselam elam edipdir sahabalaryň arasynda, Islamyýetde dogry zat däl diýipdir. Şu mahal dünýe boýunça kän ýurtlar eşidýänsiňiz, musulman ýurtman ýurtlar bardyr, äpet mydam üstülerinde bar, il-güni awara bolup gezip bilen adamlary eşidýäňiz dämi? Şo ýurtlarda ozal mallary, janly heýwanlary toýlarda uruşdyryp, şoňa gülüşip, bir ýerde bir tana goýup, ulukan-ulukan pully adamlaň toýlary bolanda, şony bir ýerde goýup, üýşüp şoňa dopulyp, her kim şo tanany alyp gaýtsa şoňky, O tanada diýdim-diýdim bolup adamlaryň eliniň arasynda şujürek bir israflar we mal zaýlamalar bolýanmyşdikler. Hudaý Taala üstülerine äpet inderişini gözle. Ogul-gyz ýygnanyp bilmäni, çöregini tapyp bilmän aýlanyp ýörüşlerini gözläň. Päl azman başa bela gelmez diýipdir köne türkmenler. Nygmatyň gadryny bilmelidir. Allah Taala janly etip ýaradypdyr, näme oňa yza bermeli? Näme oňa ezýet bermeli? Oň eden işi bilen il-güne äpet ýagmasa-da, öýüne, öýüne ýagmasa-da, özüne ýagar. Lihuluwihi anil akybetil hamide, şol adamlaň agybaty bolmaz diýipdir. Yzy ýokdur şol adamlaň diýipdir. Ynsanyýetden daş, märekä goşulman, märekäň süýjüligini bilmän geçip gider diýipdir. 1400 ýyl mundan ozal aýdylan gürrüň. Edara-i muhiti zistliň öwünde tablo etip ýazyp goýamaly şu gürrüňi. Resulullah serdary alemiň aýdan kefişi. Göreýin öwde näme gürrüňler aýdypdyr. Derman bolan Resulullah jan. Heýwan uruşdyrmaly däl diýip Resulullah nähi edip otyr. Heý, mowzugymyz bir-de. Iki musulmany uruşdyrýan adam da näjüre bolmaly. Iki ahunyň arasynda gelip, iki alymyň arasyny bozýan adam da näjüre bolmaly. Iti uruşdyrmak dogry däl diýip otyr Resulullah aleýhissalatu wesselam. Iki gudaň arasynda gelip, dogan-garyndaşlary uruşdyrýan da näjüre adam bolmaly. Är-heleýiň arasynda gelip, är-heleýi uruşdyrýan adam da näjüre bolmaly. Bir topar obalarda ýa şäherlerde türkmen iliň içinde azan çekilip duka it üwlýände urýarlar. Etmeli zat däldir. Bir öwlüýalaň biri aýdýar, It uwlyp durşuny men, Hudaý bilen meň aramdaky perde açyldy we şu it uwlyp durşuny, zikr etip durşuny men gulagym bilen eşitdim we ýüregim bilen düşündim diýip aýdýar. Hak gürrüňlerdir bular. Ol it ulyýa azan çekilindi diýip, näme delil sebepli urmaly? Tä azan çekilýänçä ony urup oturmak günäkärçilikdir. Eden-de bolsa toba etmelidir. Hudaý-a seň mahlugyňy men nahakdan urup durupdyryn, men estagfirullah aýdýan diýip, estagfirullah-da aýtmalydyr, Hudaýyň janly heýwanyny meň ygtyýarymda diýip, men oňa çörek berýän diýip urup durmaly dogry zat däldir. Biri it saklama meselesi we biri it satmak we almak we şoň puluny öýde halal rysgal bolýamy ýa halal däl rysgal bolýamy gowy gulak asyň. Wa amma iqtina'ul kalbi lis-sayd we harasatil maşiýe wal buýuti wez-zar' feýejuzu bil ijma' fi mahafetil lusus awil a'da keza fid-durri war-raddi. Fykh Hanafyň tamam kitaplarynda bar, Ymam Agzam Ebu Hanifäň hökümleri ýazylan kitaplarda bar. It saklamak dogrudyr öýüňde öýüňde bir ammaryň bar, öýüňde bir malyň bar, haýýadyňda bir zadyň bar, özüň öýden çykaňda ýa agşam ýataňda gorkýaň ogrudan ýa bir duşman bir zat edermika diýip. Şu ýagdaýda haýýatda it saklasaň işgäli ýok. Ýa goýnuň bolsa, sygyr düýäň bolsa, ýa ekiniň başynda ekin saklamaga, garpyz saklamaga, bir zat saklamadan çürim, haýyrlanmadan çürim bolsa şerigat-y islamyda kamylan ejazasy bar, öňki gürrüňle oň halyny raýat edip, ýagşylygyny edip durmaly. Ine bi ýagdaýda hiç işgäli ýok boldy. Ýöne oýnaşmadan çürim saklaş ýöne öýde saklap sergermi diýip saklasa öýe perişde girýän däldir, öýe bereket gelýän däldir, dogry zat däldir. Wa amma beý'uhu we ýejuzu beý'ul kelbil muallam we gaýril muallam fi zalike sewa keza fi mutunil fikhil hanefi. It satmak hiç işgali ýok fykh hanafyda Abu Hanifäň hökmi şi. Tälim berlen terbiýet berlen it bolsun ýa tälim berilmedik it bolsun. Ikisiniňde işgali ýok satmagyň we almagyň we şony alyp satanyň bilen ol dogry däl haram mamla diýip bolýan däldir.